Aşgabat şäher häkimliginiň Jemaat hojalygy müdürliginiň Aşgabat ýylyk trestiniň işgärleri ýene-de medisina barlygyndan geçmäge mejbur edilýär. Barlyk wagtyny işgärleriň arasyna sosial aralygy saklamak düzgünleri berjaý edilmeýär. Aşgabatyň ýokary hujaýlaryna vilayatlardan waran studentler 2 hepdelik karantin alındy. Bular barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 17 awgustda habar berdi. Türkmenistany häkimetler koronavirusy inkar edýän wagty Aşgabatda büdjet işgärlerini köpçülikliň saglyk barlygyndan geçirmek tejribeleri bahar aýlaryndan beri dowam edýär. Azatlyk radiosynyň Aşgabatly habarçysy köp sanly büdjet işgäriniň bu barlyklardan gaça durmak üçin para berýändigini aýdýar. Ol şeýle barlyklary häkimetleriň awgust aýyndan başlap täzeden gaýtalama kararyna gelenliklerini gurrun berdi. Habarçy 10 awgustdan beri Aşgabat ýylyk trestiniň köp sanly bölüminiň işgärleriniň lukmançylyk barlygyndan geçmäge mejbur bolýanlyklaryny, inne olardan 146 belgili saglyk kepilnamasynyň talap edilýändigini habar berdi. Bu Jemaat hojalygy edarasynyň binasy 30-njy şäherçede Gurbanurdy köçesinde ýerleşýändigi sebäpli işgärleriň belli bir bölegi kepilnama almak üçin etrabyň ikinji saglyk öýüne ýeberildi. İşçileriň biri-birinden üzgünlükde işleýän beýleki bölegi sosial aralygy köpçülikliň saklamazdan trestiň edara jaýyna ýygnandy. 14 awgustda Aşgabat ýylyk trestiniň edara jaýyna şäheriň durly ýerlerini işleýän 60 töwerek adam geldi. Olary ýürüýte berilen uly bolmadyk otogda 4 medisina işgär garaşýardy. Olarda gorag ferişte hökmüne diňe maska bardy. Diňe pasportlar alýan bir medisina işgärine ellik bardy diýip habarçy gurrun berdi. Medisina işgärleri saglyk barlygynyň çägini trestiň işçilerinden olaryň agramyny, boyuny, gan basyşyny sorady. Özleri ölçemedi diýip habarçy aýtdy. Şeýle-de olar işçileriň bokurdok agrysy, üskülük ýaly ýagdaýlary bilen gyzyklandy. Beden gyzgynlygyny hem ölçemediler diýip habarçy aýtdy. Bu barlyklar üçin saglyk ähtiýaçlandyryşyna eýe bolan işçiler 17 manat, beýlekler 33 manat töledi. Şeýle-de Türkmenistana ýok virusyň sagdyn işgärlere-de ýoklaşmagyna goşmaça mümkinçilik döredi diýip habarçy barlyk wagtyna sosial aralyk düzgünleriniň berjaý edilmändigine ünsü çekdi. Aşgabatda saglyk barlyklary bilen bagly talaplar 1-nji klasa barýan mektep okuwçylaryna da değişledildi. 1-nji klas okuwçylaryň ýene atalary gulak, burun we bokurdok keselleri boýunça Lor Lukmanyň medisina barlyk netijelerini getirmeli edildi. Kepilnamanyň berilen senesi 28 awgustdan ýer bolmaly däl diýip habarçy aýtdy. Şol bir wagtyň özünde vilayatlardan gelip Aşgabatyň ýokary hujaýlaryny bilim alýan talipleri 15 awgustda vilayat merkezlerinden Taşawuzdan, Maradan, Türkmenawatdan we Balkanyň Türkmenbaş şäherinden Otly bilen paýtagta getirmek işleri gurnuldy. Ýöne Otlydaky talipler Aşgabada baryp ýetmedi. Azatlygyň habarçysy olaryň 90 raziyes diýilip atlandyrylýan ýerde düşürilenliklerini we olaryň ýene bir gezek beden gyzgynlygynyň ölçenip şondan soň umumy ýaşaýyş jaýlaryna 2 hepde karantin üçin uğradylanlyklaryny habar berdi. Bu aralykda Aşgabatda Polimex Türk kompaniýasynyň öňkü binasynda ýerleşýän karantin merkezi näse kabul etmegi besetdi. Azatlygyň habarçysy merkeziň näse kabul etmegi besetmeginiň Aşgabatda hamaly keseliň selçeňleşmegi bilen düşündirilýändigini, aslında bolin bu ýagdaýa merkeziň näsagdan dolmagynyň sebäp bolýanlygyny habar berdi. Derman ýok, näsaglar garandaşlarynyň getiren zatlary bilen bejerilýär. Şeýle mümkinçiligi ýok adamlar lukmançylyk kömegi bolmazdan ölýärler diýip habarçy aýtdy. Şeýle-de ol geçen aý Aşgabatda 48 ýaşly bir mektep mugalliminiň bu keselden aradan çykanlygyny, Goloyda onun ýene atasynyň hem aradan çykanlygyny habar berdi. Azatlyk radiosy habarçylaryň howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli helak bolan adamlaryň ad familiýalaryny we beýleki maglumatlaryny ma'lum etmekden saklanýar. Türkmenistanyň saglyk edaralary şu wagda içinde ýurtda hiç ýyly COVID-19 wakasyny resmi taýdan hasap almady.